Mehriban toňuşaçlar şuunki konsertimizi biz elbette biziň mehriban zenannamyza bagyş etdik. Mehriban zenanlar hakynda näçe söýleýäňem az. Dogry diými? Beýik şahyrlarymyz zenanlar hakynda näçe aýdymlar düzüpdirende meselem gözel bardyr, gözellerden ziýada onuň hyzmatynda durasyn gelir. Dogry diými? Hyzmat nire? Gul bolýan, gul olaň ýzyna. Alyansaň diýäl bolan alanyň soň näçekde çydamaly bolan ýaşaş bolman. Olar hakynda dogry aýdym, olary yaranmak kyn, gyýlary yaranmak kyn, dogry aýdýar. Sebäbi olara bir söze az, iki sözüm kem. Dogry diými? Bir ýar sözüm ýok, dogry aýtdym. Olara 3 tane yara vardır. Eskeler şo yaralar sizde de ýokdur. Birinçini aýdýan. Göz ýaş. İkinci ne etmek? Üçüncü şerraylık. Şol üçün elini almy eden ne diýenem. Meselem ne erkek adam maşyn türk baran ne diýen? Geçkide sehel düzgün ýol bolýar. Ýol düzgün bolýar. Gaýy hakly, dogry däm? Jur opaýar durýak Allah jan taýjan geçirät de samanzy. Bir hiç sat bolmaýdy. Gaýy şet gelende döwlet gödöşlük gurulugynyň maýory ne PSF ya şu düzgün oduň diýýär ýan kyçyk bağışlamjan indi etmerne. Dogry däm? Aýal maşkara näde? Birinci gyzyly geçýär. İkincini geçýär. Sebäbi on kellede tikinçidi. Kuyunu tiktirmeler, dogry däm? Onuň ýanky gaýy saklaýan näde durunna. Ýanky gaýy gelýär. Sanam doň, başda döwlet gödöşlüğüň gurulugy maýor, nepesip. Meň adym Maral. Mümkin de ulanyň resmini görkezäň diýär ol ýanky. Ulanyň adam Nisantyda näme nurjun? Onuň ol tutonny puşman etmek goýermek bilen bolýar. Öýlenýän. Öýlenýän. Ene aýalyň näme oňşuk bolup hem adat kaýla. Ine öýe ýetip gelýändiň işten. İşten ýetip gelýän ol bir dostuň atyn gabat dile öňünden Muratçan öyle çanada gör bir öýe delle bir oturulýa. Yüzdöndirip bolmak ýürek ýoka da dogry. Gid iyi biçipini öýüniň elýän ol aýalyň beýik tarapda gelýän ol ididim nahar taýar. Nahar ýejek diýän ýanky. Sawol keýwany iýdirdiler. Diýän ol ýanky näme diýär? Oğlum bilýärdim. İyi gelýän ýeriň madyny. İýdirle diýip aýtjak senden zenanyň isi gelip tura üstüňden. Ýok, oňa tersine şoň göwüni ýaramak üçin şu dostlar ýalbarsa da öýüge ýetip gelýän ylga kirip iýdim az jüldüm däri. Ha? Ha, iýdirmedilermi? Ya depdilermi depmeli ýerine? Şoň üçin olara yaranmak kyn ýöne. Denan maşkarany. Boynuňa minderseňe mazdyr. Dogrydan. Emma bir zady bilip goýun. Bir boynuňa mindiren soň depe öldürmüş çykýandyr.